Hemmeňize salam. Bugün şunu uçurýas, nesip bolsa ýöne muny iň soňuny uçurar. Birinji bilen häzir tipa minamet ýasadym. Dün görensiňiz videoda skeydiň üstünde snaryadam tipa snaryad su gaz goşýar, falýar, bum atylýar, göreli näle bolýar. İkinji tipa bazuka munan barlýar, häzir atylar ýa atylmaz göreli. Rimenňiz akýaňyz reska, like goýaňyz başlaýas. Gazy goýdum, başladyk onda. Berden kaç kotur polnu sulga. Ini Bazuka. Yine operator alıp yetişmedi, beyle uçup beyle düştü karoçe. Şimdi Samalet hemmeňiziň garaşanyňyz paly bolmuşy barrak görýär. Häzir iň soňky samaleta gaz goýýar. Ýa-ni snaryadlanmaly 1 litrlikdan bärde 2 litrlik şop has gow uçurýarlyk 2 litrlik baklaşka goýdum. Barlýar häzir. Parladı onda. Amanla. Uçmadı gördünüz. Beyle düştüm ne? Mito oldu. Yankı go uçmadı. Bıraç gaz kaldı. Häzir yeni bir ýerlik barlýar. Kana gaz yok. Bıraç gaz kaldı. Bıraç köp gaz yok. Şoň üçin. Hani yeni bir ýerlik. Ayo, uçanok. Samoletimda uçmadı. Dayko Airlines International uçmanı gördüňiz, kan uçanok. Ýöne eksperiment udaşny boldy. Granatomyot gowy işledi, minamet gowy işledi, tipa minamet, tipa granatomyot.
Gow işledi, snaryatlamız gowuşdy. Ýöne iminne şu parod etdi. Indikede 2 sany 2 litrlik kola da kart her yerine gaz dolurýas, uçurýas. Şonu polibomu uçaymaly. Ýöne 1 sany 2 litrligiň gördüňiz güýje tanap uçuşa yere düşýär. Hemäniň janyňyz sag bolsun.